Şu ýerdeki sergide Senagatın türlü oglary boýunça Türkiýanyň ösen sebitleriniň eksportçylar birleşmeleriniň sergi diwarlyklaryna möhüm orun berildi. Türkiýe Respublikasynyň eksport haritleriniň şu sergisi diňe bir türk önürçileriniň kuwatlyklaryny, önürilýän önümleň baý görnüşlerini aýratynlyklaryny açyp görkezmäge, giň şertleri döretmek bilen çäklenmän, eýsem türkmen hyzmatdaşlary bilen göni gatnaşyklary ýola goýmaga da mümkinçilik berdi. Türkmenistan daşary ýurtlar bilen maýy goýumlar babatda hyzmatdaşlygy ösürmäge, harit dolanşygyny artdyrmaga uly ähmiýet berýär. Bu ýerde esasy maksat ýurdumyzda durmuşa geçirilýän iri energetika we öpçünçilik taslamalarına ýokary tehnologiýany, innowasion başlangyçlary ornaşdyrmakdan, öňde barça tejribäni alşmakdan ibaratdyr. Şeýlelikde biziň öňümizde işlemek üçin giň mümkinçilik açylýar. Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň sergisiniň ýapylyş dabarasyna forumyň alyp baran işleriniň netijeleri jemlenildi. Dabarada çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe Türkmenistanyň we Türkiýanyň arasyndaky özara bähwetli gatnaşyklaryň ýokary depkinler bilen ösýänligini, şeýle-de hil taýdan täze derejä çykýanyny, ýurdumyzyň milli ykdysadyýetiniň dörli pudoklaryna amal aşyrylýan möhüm ähmiýetli taslamalara türk kompaniýalarynyň işe gatnaşyp, üstünlikli iş alyp barýanlyklaryny utadylar. Şeýle hem forumyň ýapylyş dabarasynyň dowamyny oň gatnaşanlara ýürete diplomlar goşuruldy. Şeýlelikde Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň Aşgabatda geçirilen bu gedeki sergisi Türkmenistanyň we Türkiýe Respublikasynyň arasynda alınıp barylýan hyzmatdaşlygy mundan berekde ösdürmek, çuňlaşdyrmak üçin uly mümkinçilikler bardygyny görkezdi. Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň sergisiniň işi tamamlanandan soň onuň ahyryna foruma gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler.